Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günnäli gepleşigimizde dowam etdirýäris. Mikrofon öňünde siz bilen men Sähra. Aşgabatyň sowda nokatlarynda we dukanlarynda towuk ýumurtgasy gaýtadan satylyp başlandy. Ýöne ýaşaýjylar ondan günne çäkli möçürde satyn alyp bilýärler diýip Azatlyk Radiosynyň paýtagtdaky habarçylarynyň biri habar berýär. Geçen penşenbe gününden başlap biziň golaýymyzdaky dukanda ýumurtgany gaýtadan satyp başladylar. Ondan her adam diňe 9 sany satyn alyp bilýär. Bu 4 manada durýar. Kämil dukanyna hem ýumurtga getirilipdir. Bu ýerde bir ýumurtga 50 teňeden satylýar. Nowat göze ilmeýär. Ýöne her adam başyna günde diňe 10 ýumurtgany satýarlar diýip anonim şertde maglumat beren habarçy 9 aprelde gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä käbir müşteriler ara bir näçe sagat salyp gaýtadan ýumurtga satyn almaga synanşýarlar. Ýöne dukanyň kassasynda oturan işgärler olaryň has köp ýumurtga satyn almagyna ruhsat bermeýärler. Habarçy öň 1 kilogramy 8 manatdan satylan towuk budunyň 10 manada, tutuş towugyň 1 kilogramynyň 13 manada barabardygyny hem bellidi. Üstesine de bu towuk etleriniň gutusuna suw goýup olary doňdurýarlar. Soň onu çekdireninde ýanyna buz hem goýýarlar. Buz goýmaň diýseň satyjy özleriniň transport ýük ýükleýän üçin töleg töleýändiklerini şeýle etmese özlerine girdeji galmajakdygyny aýdýar. Şeýlelikde towuk budunyň 1 kilogramy 10 manada däldi, ortaça 12-13 manada düşýär diýip Azatlygyň paýtagtdaky beýleki bir habarçysy aýtdy. Habarçy şekeri tapmagyň kyndygyny belläp paýtagtyň döwleti değişli dukanlarynyň tas ählisine diýen ýaly yarymlyk möhleti geçen margariniň satylyp başlanandygyny hem ünsü çekdi. Soňky ulanyş möhleti 1 aprelde tamamlanan margariniň bir sanysy 2 manat 50 teňeden satylýar. Öň ol 4 manada barabardy. Onu köplenç pulun gaýtargysyna boýnuňa dakýarlar. Şekeri bolsa satyn almak kyn. Ol döwlet dukanlarynyň diňe käbirine satylýar diýip habarçy bellidi. Türkmenistanda un, çörek, şeker we ösümlik ýagy ýaly käbir azyk önümleriniň şol sanda towuk ýumurtgasynyň gytçylygy indi 2017-nji ýylyň ahyryndan bäri wagtal dowam edýär. Şondan bäri döwlet dukanlarynda we sowda nokatlarynda bu azyk harytlary bir satylýar, bir de ýitirim bolýar. Şu aýyň başynda gytçylyk gaýtadan güýçlenip döwlet dukanlarynda ýumurtga diňe ýerden we çäkli möçürde satyldy. Tiz wagtda satylyp gutarýan ýumurtgany almak üçin dukanlaryň öňünde adamlaryň uly nowatlary emele geldi. Şonda adatçy 12 sanyny 4 manada satylan ýumurtganyň 11 sanyny 5 manada satylyp başlanypdy. Hususy eçlikdäki dukanlarda ýumurtga has gymmat bahadan 10 sanyny 7-8 manatdan satylýar. Türkmen häkimetleri we resmi medeniýet ýurtda ýumurtganyň we beýleki azyk önümleriniň gytçylygyny açyk agdaman gelýärler. Ýöne bu gytçylygyň fonunda Türkmenistan 2018-nji ýylyň dowamında 80 million gola ýumurtganyň eksport edilendigini yglan etdi. Türkmenistan mundan 3,8 million Amerikan dollary möçürinde girdeji gazandy diýip Trend habar agentligi Türkmen medeniýetyna salgylanyp 6 martda habar berdi. Şol bir wagtyň özünde resmi medeniýet Balkan welaýatynyň Bereket etrawynyň Uzynsuw obasynda ýerleşen guşçuluk toplumunda ýylda 8,8 million sany ýumurtga, Mar welaýatynyň Mar etrawynyň Watan Daýhan birleşigindäki Döwrewap guşçuluk toplumunda ýylda 5 million ýumurtga we 500 tonna guş etiniň öndürilýändigini habar berýär. 2018-nji ýylyň dekabr aýynda Türkmenistanyň Sowda Senagat edarasy özüniň web saytynda Lewap welaýatynda ýene bir guşçuluk toplumynyň işe girdilendigini ma'lum edip, onda ýylda 500 tonna ýokary hilli towuk etini we 2,5 million ýumurtga öndürmegiň gözüňünde tutulýandygy aýdyldy.